Setire geçirilenim Dark Ray bu Begmyrat bu. Hindi filme meňzeş ykbalyň Diýer bu aýdymy eşden Indi mydama sag bolsun janyňyz Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan Hindi döwleti Puna şäheri Üýtgeşik başlapdy talyplygyň säheri Ykbalym duşurdy ömrüme täsin bahary Men-ä ikinji olam, birinji kurs mahaly Bir hili geň zat olam ejemiň atdaşy Birden ýakyn boldy ömrüme ýat kişi Uzadan elleriňi goýbermerin söz berýän Seň ýanyňda bar kynçylyklara men döz gelýän Al ýüregim al, içine seret, içinde ýazygly du, maňa baharym gerek Geň galyp sorarsyň, neýli ýürek, Ýöne hakykat sorasaňam menden müň gezek. Ene ataň diýipdi, çykar ony ýadyňdan, Şonda-da mert bolup gitmediň ýanymdan. Muhammad Alyny sowgat etdiň damar ganymdan, Şonda begenip ogşapdym alnyňdan. Ogşapdym alnyňdan, Gitmediň ýanymdan, Ogşapdym alnyňdan, Lebiňiň süýji balyndan. Hindi filme meňzeş ykbalyň, Diýer bu aýdymy eşdip. Indi mydama sag bolsun janyňyz, Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan. Hindi filme meňzeş ykbalyň, Diýer bu aýdymy eşdip. Indi mydama sag bolsun janyňyz, Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan. Diňe gowluk dä ajysynam ýatlaly. Iki ýaş şuwan galany ýat ýaly. Kellede müň pikir ýüzümem şat ýaly. Baharym eliň uzat kyn güni ätläli. Ýat ýurduň ýazy ýazde. Dogry dokgyz ýyl dost olamazde. Yza ýol ýok kömek edýän gol ýok. Ugrumyz bagta sag ýa-da sol ýok. Allam sowgat etdi owadanja Aýşany. Ikimiz bagtly oň ýaňagyndan ogşaly. Eýýäm iki perzent ýakynlar habarsyz. Buşlugy ýetirdik olara sabyrsyz. Däp-dessuram hemme zadam nikaly. Ýöne gollamady ene-ataň bize bu haly. Hudaýa şükür o zatlar eýýäm geçmişde. Hemmämiz agzybir üýşýäs bir köşge. Hindi filme meňzeş ykbalyň Diýer bu aýdymy eşdip Indi mydama sag bolsun janyňyz Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan Hindi filme meňzeş ykbalyň Diýer bu aýdymy eşdip Indi mydama sag bolsun janyňyz Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan Ýat ýurt Ikisiniň dogduk mekany, Üçünji aýdany Watanynyň mukamy. Watanyň gujagynda ýaşamak bagtdyr, Maşgala ýanyňda beýik tagtdyr. Gördüler şatlygy ýany bilen gussany, Hindistanda bolan bu Aýmyradyň dessany. Hindi kynçylyk görmäň siz asla, Bilelikde diýeliň kynçylyk hoşgal. Hindi filme meňzeş ykbalyň, Diýer bu aýdymy eşden. Indi mydama sag bolsun janyňyz, Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan. Hindi filme meňzeş ykbalyň, Diýer bu aýdymy eşden. Indi mydama sag bolsun janyňyz, Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan. Hindi filme meňzeş ykbalyň, Diýer bu aýdymy eşden. Indi mydama sag bolsun janyňyz, Dilegler ýetsin ýakyndan daşdan. Ýakyndan daşdan.